Türkmen aktivistleri Türkiýede hökümete degişli bolmadyk jemgyýetçilik guramasyny hata baldyrdy. Halk hukugy dayanç adly guramasynyň özüni tanıştyryş döwrati 26 martda Stambolda geçirildi. Bu çäre Azatlyk radiosynyň habarçysy Safiye Sultanow gatnaşdy. Ol şeýle habar berýär. Täze jemgyýetçilik guramasynyň guramaçylary Türkiýede hem Türkmenistanda türkmen raýatlarynyň hukuklarynyň berja edilişine tin etmek awtoritar türkmen rejimi tarapyndan iýdarlanan we hukuklary bozulan adamlary goramak maksadyny öz öňünde goýýar. Gurama ýolbaşçy edilip türkmen aktivisti Dursultan Taganowa saýlandy. Dursultan Taganowa çäreden çykyşynda şeýle diýdi. Türkmen häkimetleriniň problemalary beperwa garamagyndan we umytsızlygyndan halys ýadan türkmen migrantlary öz hukuklaryny goramagy öwrenmek üçin adam hukuklary boýunça guramany döretmeýiniň zerurlygyna göz ýetirdi. Watandaky ykdysady kynçylyklar sebäpli Türkiýe işlemek üçin baran türkmenler ýyllar boýy dürli kynçylyklar bilen ýüzüňiz bolýarlar. Ençimeti bir kanun ýagdaýa düşýär we kanuny kömege mätäç bolýar. 10 miňlerçe adam pasportlaryny çalışyp bilmeýär, ýaşamak üçin ruhsat almakda kösenýär, işlemek, bejergi almak, okumak hukugyndan mahrum bolýar. Körpeler çağalar baglaryna we mektebe gatnap bilmeýär. Yüzlerce Türkmen bir näçe aýlap deportasiýa merkezlerinde bolýar, ol ýerde bolan soň olar iş ýerlerini, ýaşaýyş çaýlaryny ýitirýär. Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň 2023-nji ýylyň ýanwar aýynda çabeden soňky sanlaryna görä ýurtda Türkmenistanyň 222 000 çemeti raýaty kanuny esasda ýaşaýar. Gararsız çeşmelere görä Türkiýede bir kanun ýaşaýan türkmen migrantlarynyň sany birnäçesi köp. Täze dörülen hak hukugy dayanç guramasynyň agzalary hökümete degişli bolmadyk birnäçe ýerli guramanyň goldawyna hem eýe boldy. Olar Türkiýedäki türkmen raýatlarynyň meselelerini çözmek üçin ähli mümkin kömegi bermäge taýýardyklaryny ma'lum etdiler diýip habarçymyz Safiye Sultanow aýdýar. Hak hukugy dayanç guramasynyň wekilleri kömek soraýan türkmen raýatlarynyň meselelerini çözmekde Türk adam hukuklaryny goraýjak aktivistleri we aklawçylar bilen ýakyn hyzmatdaşlygy dowam etdirmegi planlaşdyrýarlar. Täze türkmen jemgyýetçilik guramasy adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki fondy ýaly ady belli halkara adam hukuklary guramalary bilen hyzmatdaşlygy hem dowam etdirmekçi. Türkmen Helsinki fondunyň başlygy Täjegül Begmedowa Türkiýede ýaşaýan we hukuklarynyň goralmagyna mätäç bolan türkmen raýatlarynyň haklaryny goramak üçin guramanyň döredilmeginiň derwaýystygyny aýtdy. Adam hukuklaryny goraýjy awrely gurama ençimel we ýolbaşçylyk edýän Begmedowa adam hukuklaryny goramak urundaky işlere ýaşlaryň hem goşulmagyna goldaw bildirdi. Umuman aýdanyna awtoritar rejim tarapyndan onlarça ýyl bäri düzülen türkmen raýat jemgyýetini täzeden östürmeli. Ýaşlaryň öz hukuklaryny goramagy, birek-birege kömek etmegi we bilelikde hukuklary ugrunda göreşmegi öwrenmegi finansiýandyklary bizi ören begendirýär. Türkmen jemgyýetiniň öňgörüli we edilmedik raýat aktivligi 2019-njy ýylyň bahar aýlarynda başlandy. Türkmen häkimetleriniň şonda ýurtda bolan tebigy betbahtçylykdan ejir çeken ýylatyna kömek bermezligi ýurdun daşyndaky raýatlary tolgundurdy. Şonda bu ýagdaý daşary ýurtlarda hökümete garşy çykyşlara itergi berdi. Sosial ulgamlarda jemgyýetçilik çekişmelere ýol açdy. Şeýle hem Türkmenistanyň raýatlarynyň konstitusiýon we raýat hukuklaryna hormat goýulmagyny talep etme ugrundaky işleriň hereketlenmegi sebäp boldy.